Üç çagaň ejesi. Ähli toýlarda Mähri Pirgulyýewa. Bu gün bolsa Bagt köşgünde ynha Zybagözeliň toýuny gutlamana gelýär. Mährişka, wiý gidip barýaňmy? Gelen diýmedi. Göwher jana-da Allajan nesip etsin şeýle owadan şular ýaly nesip bolsa 2024-nji ýylda. Romeo Julieta. 2024 çenli wagtyň bardyr Göwher. Вот она наша невеста, красавица. Ada Production garşylaýar. Guwançdan boldy gerek. Nirde guwançdan boldy? Ýaşlardanam, ýaşlardanam giç gelýäňiz-dä. Näme diýýäň? Dur dur. Tans etmek saňa gelişýär. Ana näme? Tans etmek saňa. Тебя же это. Тебя же это даже. Ýalpyldap dur-da. Näme diýýäň? Göwnüňe görä bersin diýýär-de, görküňe diýýär. Haýsy, haýsy gowy? Berme diýene berýär. Köpräk tort saz Seret, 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 seret. Niýetiň hemra bolsun ýa, Ziba sen wolşebnitsa. Meňkini göräý-de. Şu iň gyzykly ýeri. Näme dommaryp otyrsyň? Bar seňki. Al seňki. Adymy üýtgetmeli boldum-a men. Hany görkezçi. Bagtyň atdaşymy? Bagtyň atdaşymy sen? Ýa bagtymy? Iň gowy atlar biziňki. Göräýdä, okaý goç. Asmanda aý ýok diýsem asyl ol bärde baý. Muny bara durmuş ýazypdyr özi podložil. Sen muňa diýsene. Ýaşamaga sebäpkärim. E şu paroçka bar-a, hökman şuny bir zat üstüne bar ýa malades. Ýene birini tapaý-da göz degmesin diýip birini tapaý-da. Haçan ýaşyň uzak bolsun janyň sag bolsun başyň dik bolsun hawa iki dünýäň abat bolsun 2024-nji ýylda-da Perhat Ataýew at gazanan bagşy adyny almak nesip etsin janyň sag bolsun. Täze ýaşyň gutly bolsun, janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun, iki dünýäň abat bolsun, bu ýerden abadan bolsun, elmydama şunuň ýaly ajaýyp toýlarda, dabaralarda hoş owazyň belentlik ýaňlanyp dursun. Şalyň atly başyň dik bolsun. Sungatda-da uly üstünlikler arzuw edýän. Abraýyň belent bolsun. Ýüz ýaşyň çeksin. Janyň sag bolsun, uzak ýaşa jigim. Bu gün iň gowy günleň biri, sebäbi bu gün meşhur aýdymçymyz Perhat Ataýewiň Hajy agaň doglan güni. Her haçan doglan günüň gutly bolsun, ömrüň uzak bolsun, Allah uzak ömür bersin, beren ömrüni saglyk bilen çagajyklaňa guwanyp, aýdym sazyň içinde at abraýyň belent bolup ýaşa. Janyň sag Elmydama bolsun. sungat äleminde diňe üstünlik arzuw edýäs dost. Ýylgyryp ýaşa. Hajan görjegiň gowy bolsun Haja. Hudaýjan çagajyklaryň arasynda janyň sag başyň dik bolsun saňa iň süýji arzuwlar. Janyň sag bolsun. Hajy Perhatjan sen türkmen estradasynyň şirin sesli ýigitleriniň biri. Şo şirin owazyň ýaňlanyp dursun. Maşgalaň abadan bolsun. Çagajyklaň bagtyýar bolsun. Mundan beýlägem diňe öňe parlap ýaşa, aýdym bolup ýaşa, saz bolup ýaşa, uzak ýaşa dost. Uzak ýaşa. Elmydama saňa toý üçin jaň edýäler. Sen bagşy. Bagşynyň niýeti gowy, toý bolsun diýip gidýär. Allajan niýetiň gowy. Ýaşyň uzyn bolsun, janyňam sag bolsun. Toýda görşelim. Adam, doglan günüň gutly bolsun. Allajan iň agyr ýüküň abraý bolsun. Iki dünýäň abat bolsun agam. Çagajyklaň arasynda, maşgalaň arasynda, biziň aramyzda elmydama mahmal owazyň ýaňlanyp dursun Allajan. Iki dünýäň abat bolsun, janyň sag bolsun. Gutlap aýdýas ýaşyň seniň, Çytylmasyn gaşyň seniň, Ýene-de 150 ýaşap, Çyksyn guzy dişiň seniň. Perhat Ataýew, bu gün seniň doglan günüňam. Doglan günüňi tüýs ýürekden gyzgyn gutlamak mynasybetli, men size berk jan saglygyny, maşgala abadançylygyny, sungat äleminde ýene-ýene öňe gitmegiňi, belent sepgitleri gazanmagyňy tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Doglan günüňem Täze ýylyň öňüsyrasy eken. Täze ýylyňam gutly bolsun seni Aýaz baba-da gutlaýar. Sungat äleminde diňe saňa uly süýji arzuw. Bagşylaryň biri Perhat Ataýewiň doglan güni. Perhat jan uzak ýaşa-da görjegiň gowy bolsun, çagalaň arasynda başyň dik bolsun, abraýyň belent bolsun. Uzak ýaşa. Allam saňa sag jan berdi hemişe, Gursaňda ýagşy päl göterdiň, Mätäçligiň ýokdur altyn kümüşe, Sen beýiksiň puldan, maldan, şöhratdan, Ak arzuwlaň ak günler getirer. Perhat jan Oguz deýin arassa kalbyň, Seni hökman maksadyňa ýetirer. Sungat äleminde üstünlik arzuw etýäs, diňe. Perham salam aleýkum gowy bratjan. Ýaşyň uzak bolsun radnoý. Görjegiň gowluk bolsun. Düýn dälde öň gün boldyga toýda. Şu beren maslahatyňada köp köp sag bol radnoý. Aýtdaý özüň. Perhatjan agam ýaşyň gutly bolsun. Allajan göroglyň ýaşyny bersin. Maşgalaň arasynda başyň dik bolsun agam. Janyň sag bolsun agam, gutly bolsun. Perhatjan. Doglan günüň gutly bolsun. Allajan janyň sag bolsun. Hakykatdan sen köpüň saýlany, söýeni, ýaşlaryň esasanam göwnüni alyp bilýän sen. Üýtgeşik bagşy sen, Perhatjan. Aýdym-saz ýoluňda diňe üstünlik, diňe öňe. Perhadam uzak ýaşa Allajan görjeň gowluk bolsun. Sungat äleminde-de. Işiň ugruna bolsun. Sungat işgärleriň arasynda-da Mazarjan, sesiň belentden ýaňlansyn. Uzak ýaşa halypa. Salowmaleýkim geldik Ak kepderi studiýasyna tüweleme siziň işleriňiz kameralaryňyz her zadyňyz güýçli hezil etdik görüp toýlaryňyzy zatlaryňyzy Allajan ýoluňyzy açyk etsin eýwallah. Her bir adamlar bile gezdim sagly kerle kör bile Erbet çetmez gowy betler bile pully garyp baý pes bile Owadan gürlän gepi köpi gördüm pul üçin ýalaňaç tik tokda Kelimeler ýygnap mikrofon urdum aýdyň meňzedi kikboksa Mindim dünýä urdum deňňä dilegim düşmez bir depe bennä Dilegimi görenem ýaramady gelmä gelmedi kömegime galmady gelmä Köp adamlar goşgyny dor başlady gepläp bergele por Gözleri aç garnlary dok bile gülüşip kyňyny ýok Köpede çekilene köp şikelen belligi däl kime çekene Kül bolsaň-da şol tikene, Ýaralar bakman ol ekene, Kölegede gönegene Menem ony görüp-le Partlary ýokdur öli bile doly bile Ýüregimi tikelä bile bile deri bile Bizem ony bile bile Ýene gele şol bile Kim kim bile belli däl Hedefi birje öwünmek Öwünip meni gepi-de kök Kökler ýok teýden Ýykylarlar üfleseň Açylarlar belkä Doga okyp şüfleseň Ugra dogry ugra Durma däli çak Sözüm bile igeläýin Palta ýaly çak Galamym Leýlim açaýyn meýlim Ýüregime ýüregime diňle däli tak. Sag bol. Ýaşyň uzak bolsun. Surata, surata, surata.